Şuun, Hürmet Prezident Paz Serdar Berdim Pamedov, Ministerlar Kanetinin Başlanan, o tenayot hukumunu gudavuçilig diyan oran vatari, Ata Khalifin, hem de ulayetlin kekimlerinin gattashmanna, saanlu uluo marxali iish masadan geçirdi. Onu yurdumudun obu hujuluk toplumunna, hem de ulayetlarna alip barliyan iish jara gararli. Hürmet Prezident Paz Saanlu uluo marxali iish masadan geçirdi. Hürmet Prezident Paz Saanlu uluo marxali iish Häkim vilayatyň owagçylyk meýdanlaryna alınıp bolan işler barada berdi. Berlin şäheri häzir <laughs> köpde partiýa mögdümli guramaçyklyk geçirmek üçin partiýa taraýjy kärhanlary, gawrdyş garmanhanalar, ne partiýa ýazy kombaynlary we partiýa daşamakda urunjak awtolary mögdüme taýýarlamak işleri utgoşgy alınıp barýa. Şeýleki hem hormatly prezidentimiziň 9 sentýabrda vilayaty partiýa ýagna başlamagy ak berme munasibetli çäreni ýokur derejede geçirmek maksady bilen degişli taýýarlyk Bugda ýekşin bolanjak, ähli guralaryň we owuzlyk tenkilerniň dur güjüne iş edilmegi, galaçy babada ýalanmady, ýokary ýerli bilen üpüş etmek degişi işler geçirilýär. Bugda ýekşin başlamak munatib etdi meýilleşdirilen şäherleri gurmaçlykly geçirmek goýunça taýýarlyk işleri alyp barýar. Vilayetin güýlük ýer güýök bagçy we beýleki laýyklykda Mundan başgada häkim ýurdubin garaşdyrlığynyň 30 ýyllyk bayram munafisebeti welaýetde açyryp ulanyşa bermek meýilleşdirilen medeni durmuş we biýlik maklaty binalarda ýerine getirilen gurluşyk işleri şeýle hem bayram munafisebeti geçiriljek medeni köpçüligiň çäherler wagtynda hatabat berdi. Hormat Prezidentime we hatabat etdimlep häzirki wagtda dowam edýän mümkinçiligiň owazly işleriniň guramaçyklap alınıp barylmagynyň möhümligini hem de gelecek gelen hazır için buğday ekşini agraten kimi hüttürde geçirmek, dayhanları yokur gelli buğday tohumlarını öpçün etmek, çeylegem partayağın mevzimine doğru kormak boyunca yerine işleri bir gudu uçukta taklamak taşırdı. Şunun gülen bir qatarda qarashtalamının 32 illik bayram münafiveti açılıp ulanmağa bermek meyilleştirilen binalarda qoy deskalarda qi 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 Döwletdaş tormada ahir welaýetiniň Akbudy etrawynyň häkiminiň ornatary Çopanowy etrawynyň häkiminiň wezipetini wagtlaýyn ýerine getirmekden maksatdy. Hemde ahir welaýetiniň Akbudy etrawynyň häkimi wezipetini Jumaýew bellep degişli resmi namlar bolup Soňra Balkan welaýetiniň häkimi Aşyr Muradow welaýetde arnyp bolýan möhümlüň owagçylyk barada hasabat berdi. Bugda ýekşine uranyljak we ugyzyk tenkleri ekşe taýar edilip, galyç we awdaý hanlary ýokur ýyly toqumlarla öňe düşnetmekde, degişi işler arnyp barlyar. Şu bilen baglykda güýlük bugda ýekşine dawrly ýagdaýda başlamak üçin taýarlyk işleri geçirildi. Bir işle bilen birlikde paýta ýygy möwsimine taýarlyk görýär. Welaýetiň paýta strategik Hormatly prezidentimiziň parti ýygmyna ak pata bermegi bilen ýygma geçmek boýunça dawral çäreni geçirmäge taýýarlyk görüldi. Şonuň bilen bir gatarda güýlük ýer alma we beýleki ýetdigi işleri Çeýlekem ýurdumyň mukaddes garaşdygynyň 30 ýyllyk bayramy münasibetli wilayatda açylyp urulmagy berilme meýilleşdirilýän dürli maksatly binalardaky we detkalardaky işleriň başy, şonuň ýaly bir bayram münasibetli geçirjek medeni köpçülikli şäherler barada hatabat berildi. Hormatly prezidentim ýa-da hatabat diýip, dowam edýän owagzyk işleriň ýokary hili we agretenkanyň kadryny laýyklykda ýerine bellidi. gemdi buğdu ekiljekkerlerin ekismi utimini doğru tayyarlanmaqni, qalasi dayxanların yukur hirli buğdu itokumlarilin upcin edilmaqni, paqtaiqiminan talabil ayik getsirmagni, guidu ushukta saklamak babatda he akimi mırni atse anik tavshiklar verdi. Cheylik emdi ulutla astarmad mukoddes qaristarlagmadan 32 illik bayramman atibetli, uylayatda asilip ulunmaga berilmagi guidun muttilyan binalardaki ve dizgalardaki kurulsuk ishlarınin yukur hirli yerini getirmagni upcin ташырды. Ýeşmä taýdanyň başyna hormat prezidentimiz ýöne Nanan güýdi peýany oňurman üçin ýetýän we vilayatyň ýetenli trawynyň häkim güýdi peýinden boşadyp bu bellidi hem de onu vilayatyň türkmenmäçi trawynyň häkiminiň oňurmatary güýdi peýinden boşatdy. Döwlet daşdarma ýöne anandan güýdi peýany oňurman üçin Nuriýew vilayatyň ýetregi trawynyň häkim güýdi peýinden boşadyp bu bellidi.

yetiştirilen paxta qadrını yığına almaq hem de büyükdönüşlük qəbul etmək üçün vilayətin paxta rəsrayıcı kərxanları, xarmanxanları və kombaynları yığın mövsümünə təyyar Hormat prezidentimizin 6 sentyabrda buğda yeksinə 15 sentyabrda paxta yığına başlamağa aq paxta vermək üçün böyük cavabkarlıq mövsümləri davranı kimdə qurumçuluq keçmək boyunca digişli təyyarlıq işləri aparılıb aliya Uyuk ekşini agretiyen da dikşi Şunun bilen birlikde vilayetin şahli kren meydanlarını da agretenik taraflara layıklıkta iyide gitmek işleri yerine getirliye. Şeyligen bir 32 yıllık bayramı nasip etli vilayette asılıp bulunmağa verilecek türlü maksatli binalardaki ve detkalardaki kuruluşuk işlerinin barşi şeyligen bir şanlı bayramı tayyarlık görülüşü var berdi. hasabat verdi. Obaq jogunna mühim mövsümin dowam edýänini bellädi. We şunun bilen baýlykda geljek ýylyň hasyl üçin buğday ekiljek meýdanlarda sürüm, tekizleş işleriniň talaby laýyk geçirmegini, ekiş töwrenjek obaq jogyň kenkeleriniň taýýar edilmegini, ekranlaryň ýokur ýerli buğday tökümlerinden üpçin edilmegini, partaýa mövsümini guramaçykly geçirmek üçin degişli edimleriň ýygma taýýarlygyny Hormat Prezidentimiz Watanmalyň garaşsyzlygynyň 32 ýyllyk bayramyna laýyk etdi, wiýranetdi açyp ulanyşa bermegi göz öňünde tutulan meýdany durmuş we ölemçik maksatly ýatgylardaky gurluşyk işleriniň ýokur ýerine ýetirmegiň möhümligini belläp, bu wagtda birnäçe görkemeler berdi. Iş wagt teatrynyň garşynda Döwlet daşary ministrligi, pensiýa mekdebi we Qaraýzy we Daşogulyýatynyň aktybetrawynyň <gülets> häkimi goýdipden <gülets> boşadyp, bu ýerine anaý berildi. Kimdoni welaýatynyň köýürgri trawnynyň häkimiň ornuna geçirilip berildi. Hormatly Prezidentimiz ýoldan anan peýany öňürmegi üçin Merat Damany we Aktyp trawnynyň häkimiň ornuna geçirilip bu gedipe bagyşy qyýyldy. Şeýle hem döwlet daşdary ýörelgänje trawnynyň häkimiň ornuna atakeýewi we trawnyň häkimiň wezipesini wagtyň ýerini getirmekden boşadyp köýürgänje trawnynyň häkimi gedipeni Muhammedow belli Sonra Liverpool ýetin ýakymy Amangeliw vilayatyň gowuk juk meýdanlaryna dowam edýän işler barada hatabat berdi. Bellinçe ýaly geljek ýylyň hazyr üçin buğda ekşini agretin kimi ýokdurda geçirmek maksady bilen ikisi urunly juk gowuk juk kenkelerini hem de tohumlary taýýarlamak boýunça diýişi çäreler görýär. Şeýlegem partiýa möhümli gurama çykyp geçirmek maksady bilen partiýa saýyzy kärhanlary, gowurdyş garmanhanlary, partiýa ýazy we beýleki taýýar etmek üçin işler Hormat prezidenti bilen berme bilen buğday ekşine bu paqta yerine geçmek tawarlarını gurmaçyklı geçirmek boýunça taýýarlyk görýä. Güýlük ýer alma, güýök bagçy we beýleki owaz we meýdanlarda şol sanyna şaly meýdanlaryna iýdegi işleri agretenki möhletlerde ýerine Şeýleken kim ýurdumyň garaşdyrylýan 32 ýyllyk bayram münasibetli vilayetde açylyp urunmagy berilmegi gödüň mütdilen binalarda köý desgalardaky guruljuk işleriniň barşy, şonuň ýerine bu bayram münasibetli vilayetde geçiriljek meýdan şäherler barada hasabat berdi. Hormatly prezident Mehmet Hatabetdin lep ýa-da kwatlaryny palyan owuk joq işleriniň agretiýen kanyň kadryny laýyklykda ýerine getirmäniň derurdygyny hem de akin meydanlarını buğday ekşine tayyarlamak, ekransları yukur hilli buğday tohumlarla öpçün etmek, şonun yargem pahta yığımını yukuru kurumasuklu geçirmek koyunca yerine getirilen işleri bir güzelçülükte taklamak bağlı da anıt görkömeler verdi. Döwlet daşdarma ýurdumyzda 2022-nji, 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ýetirmek maksatnamasyny laýyklykda ýurdumyzyň garaşdyrylanyň 32 ýyllyk bayramy münasibeti vilayetde açylyp urunmagy berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öwrümçik maksatly desgarlardaky guruluş işleriniň ýokary hyly ýerine getirmegini gözegçilikde taklamagy taýdyrdy. Soňra Marwilaýatyň häkimi Uradow vilayetdäki obagzyk işleriniň başlanyşyna hasabat berdi. Ädir kwatda vilayetde buğda ekşini ulanyljak, obuğjak tenkilerni mögzüme taýýarlamak, buğda ýöndürjileri ýokary hili togumlaryny üçin etmek boýunça derur işler arnyp barlýa. Şonuň bilen birlikde paqtara saraýy kiyarxanalar, kawledi şarmanxanlary we obuğjak tenkileri paqta ýygyn mögzümine taýýarlamak işleri dowam edýär. Hormatly prezidentimiz bilen Ak Pata berme bilen buğda ekşini we paqta ýygyna täwirlerini gurumçuklyk geçirmek boýunça işleri Ülük yer alma, öyök baqşy öy beyligi oboq jöleklerni taleb laiq idi digidile. Ganchoq dereklen meydan idi. İydeg işleri Agaten qadirini Ka laiqlyqda geçirile. Şele kimki kim watanynyň garaşdygynyň 30 ýyllyk bayram münasibetli, Wilayeti açyryp ulanağı berilmek meýleşdirilen medeni durmuş güi ölümsük maksatly idi diýilýärdi. Gurluşyk güýçleriniň alınıp barylşy şonuň ýaly bu bayram munasibeti wilayeti geçelejek medeni çärelär barada gatabat gördi.

Iş masalatının barşında Hormut Prezidentimiz Hocagi Liyevi Maru ilayetinin hiyakiminin Ornmasar Wedipetini bellemek varadaki deyişli resmi nama gül çekti. Sonra Ministerial Kabinetinin başlığının Ovesanağı toplumuna gözüksü gediyen Ornmasari Ataka Liyev yurdumuzu alınıp balayan Ovoqcuk işlerinin barşı varada hasabat verdi. Bellin şiali Hormut Prezidentimizin akpata vermek bilen yurdumuzun vilayetlerine şuyulun 6. sentiyabrına bugda ekşina başlamak koyunca deyişli tayyarlık işleri alınıp balayan. Tayarlıq işlerinin sayaklarına buğda ekilecek meydanlarda teki leyiş, gerş ve çiğil çekmek hem de yuvuşluğun tutmak işler geçeliye. Mögzimde uranacak buğda ekici kurallari ve becergi traktorlari yukur hirli buğda tokumlarını tayarlamak işleri duvam ediyye. Pahtara saraycı keyar khanalar ve kavur edish karman khanalar, terirler, pahta yigyan kambaynlar ve pahta daşamakta uranacak avtrooglar, şeyligim, beylikik ovozgut genkalari pahta yigyan mögzimini tayar edili. Hormat prezidentimizin yurdumuzda yer almanın güýük bagçy we beýleki adyklyk owagçylyk ýerleriniň bol hasylyny ösürip ýetirmek hem de adyk köpçüligini hasy pogtorandyrmak boýunça ýöngde goýan we diýerlerden uralynyp vilayetleriň bekinler eklen meýdanlaryna işleri ýerine getirilýär. Şeýlegem daşgaly we lewap vilayetleriniň meýdanlaryna, mar vilayetiniň meýdanlaryna edýär. Döwlet Obaq jyrgyna jogap kälim ösümin yetip gelendigine ilişekdi. Bu bime ösümin ýokary gurmaçlykda geçirmegine möhüm talap bolup durýanyny beledi. Hemde buğda ekşinin agretiyen kimi ökretlerdi ve yukur hirli geçirmegini çeyrekem pahta yığın mevzimine ehli dedimlerin sadışlı işledilmegini bir gözü çıktı taklamağı taşırdı. Jelekem hormat Prezidentimiz güýlük ýeralma, güýök bakçygy we beýleki agyrlyk ekinlere meýdandardy. Ýylyg işleriniň agyr tehnkaniň kadryna laýyklykda ýerine getirmekni üpjün etmegi taýşyrdy. Iş maýsadatynyň başyna Döwlet taýşdarmy Beýik Murad Ataýewi, emde Goşmurat Ataýewi we Owoluk ministrining orunmatarlary, jumşa we emde Mimini we Şeýlekem hormat <laughs> prezidentime ýöne ananlaryň güýdi pen öňürmän üçin baýly ýewi döwlet birleşigini baş direktorunyň ornatary güýdi <laughs> pen bu güýdi pe baýly ýewi bellemek baradaky degişli resmi namlary goşdy. Tanly ýol markaly geçirilen iş maýsagatyna gatnaşýarlar hormat prezidentime de ýurdumyzda buğdaý ýekşine we paýtaýymyna ak bereni üçin tüýsürekden bildirdiler. Sonra döwlet başlygyny we iş maslahatyna gatnaşyk üçin buğda ekşini hemde paqta geçirmek işlerini jogap gatnaşykly çemeleşmegi wirurdygyny bellädi. We şunun bilen baglykda bümeg ümmetlere giýişmek täwirlerini ýokary guramçylyk derejesine geçirmek babatda degişli täşiklar berdi. Hormatly prezidentimiz Tanul Gomar geçirilen iş maslahatyny jemläp, bir jan saglyk, bir karar ara hemde halkymyzyň awadan durmuşynyň üçin edilmegini gönükdirilen giňerimli işlerine uly arzu etdi. Endi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol şeýkän reýtimi bilen tanışa diýes. Jumaýew haýyna Türkmenistanyň prezidentiniň permanent Röwşen Gulmuradow Jumaýew ahal welaýetiniň Aqbuda hyýtrawynyň häkimi wüzipetine bellemeli. ESNF haýyna ESNF an ugly Bodoglanowçy özüni anandan wüzipäni öňürmäli üçin Balkan welaýetiniň ESNF ugly etrawynyň häkimi wüzipetinden boşatmaly. Hocaayf hakkında Serdar Töreyeviç Hocaayfi Balkan vilayetinin Esenoğlu etrafının hakim bu dipetine belirlep onu Balkan vilayetinin Türkmen başı etrafına hakimin <imitation> orun vatar bu dipetinden boşaltmalı. Nurif hakkında Nurif Recep Mehmet Recep Aliyevçi özünü anılan bu dipetini onurmanlı uçun Balkan vilayetinin etrafının Meredif hakkında Didar Anı Mehmet Meredif Balkın Ulayetinin etrek etrafının hekim budipetini bellemeli. Gılıcı hakkında Badarvay Göklen Uç Gılıcı fi pensiyaya gitmek tebebli Daşıvud Ulayetinin aktipi etrafının hekim budipetinden Anay faqinna, Sheikh Murad Esenyevich Anay fe, Dashi Udu Ulayetinin Aqtepi Travnan Khaykim Udi Pithini Belli, Oni Dashi Udu Ulayetinin Guruguli Travnan Khaykiminin Orin Masal Udi Pithini Boshotmoli. Mukhamedov faqinna, Gelim Murad Tagin Muradovich Mukhamedov fe, Dashi Udu Ulayetinin Kunirgunchi Travnan Khaykim Udi Pithini Belli Mili. Turpmenzganin Serdar Türkmenistan Prezidentiň karary bilen Begmurat Qurbanow gelip ataýyp, Türkmenistanyň OW Hujrut ministryniň orun wazyrlygyny belendirlem. Türkmenistan Prezidentiň karary bilen Guchmurat Bayrameliýew ataýyp, Türkmenistanyň OW Hujrut ministryniň orun wazyrlygyny belendirlem. Türkmenistan Prezidentiň karary bilen Nuri Amannurdaýew Çumashov Türkmenistanyň Daşary işler ministryniň orun wazyrlygyny belendirlem.

Şu gün peýdatymda häkim mekan köşküne Türkmen salam maturmatlaryna ýaşyl gurumutuna Amerikanyň gönürumundan bilimler we talyplar ýaşyl gurumuna gatnaşyp etdim. Arkadary serdarymdan aqba taý bermeginem, birnäçe bilim edaralaryny açyryp gurulmagy bar der mägim. Şeýle Hemde gahryman hyzadamdan gatnaşmagyny ýurdumdan ýaşyllan geçirlen umumy okuw sapa münasibetli. Türkmen halkynyň milli lideri gahryman hyzadamdan döwletçilik taýlimaty we arkada serdarymdan ýol bilen Anamli öňe öňe diňe öňe jan watanym türkmen sanatly dawrly masagat geçerli Masata adnajlar ilki bilen yurdumudan batiyar yaşlarının alamda, bilimde, kimde, sportta qadanan isi nükronu gorkadiyan, goçmez serga aylanıp gordulur. Yurdumuzda giyinden belenip geçilen bilimler ve talib yaşlar günü münasibetli. Arkada alı serdarımızın ağ pata vermek, ne bir bilim idarelerinin açılıp bulunmağı vermek we düğünü tutturmak. Hem gahirman kahraman arkada amılan katlaşmağına yurdumuzun yaşlarından geçiren umumu oku sapağı. Yaşların durmuşuna yatan çıkmayacak tarihi vakaların bir yerine Altan güýdün ilkin jigünü Nebi bilenin bilimleri bilenlik bir arşylyklar goňe garaşylmagyň ähmetine dawaralanlar, ýany döwletden ýokary derejeli ruhny şöhlelenýär, ýany milli bilim ulgamynyň ösýäniniň alamatlary, ýany şan we qala rabet etmek bilen ýurdumyzyň ýaşar täze hatynyň giňden dawaralanly, ýany onuň aýdyny

Halqara derejedeň ýaşaşlaryň şeher hökümetine iqrar edilmegi. Garaşsyz Türkmenistan döwleti medeniýet, demokratik hukuk we dünýä döwletini goramakda bitirilen işler halkara derejesinde iqrar edilen türkmen halkyny milli mirasynyň milletimizin milli buysançının hem mertebetinin göz başı yok bunlar halkımızın bay tarihinin maddi ve ruh kıymetliklerinin yaşın sellerinde orni, eğilen örneği kahraman arkadaşımızın insan perverlik ağzı verlik dostlukluk atışlıklar ve hoşnetli hasetler var da pintleri hem de Türkmen halkının parahatçılık ve insan perverlik yörelgülerine ağırlığı yurdumuzda bilim ulgamının üstünlükleri onun maddi binyadını kemileştirmek boyunca bitirilen işler bir qara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne garaşdyrylan bilen hem de bir taraplan bilen binýadyny berkitmekde amala asylyan işler täze taryhy zamanada Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alym we medeniýet işleri boýunça guramasynyň UNESCO bilen Türkmenistanyň arasynaky anyk balyan işçi hyzmatdaşlygyny netijesinde Türkmen ýaşlarynyň halkara hyzmatdaşlygyny eýleýän orny Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň ömrüniň manysyny dowam etdirmäkde atly kitabynyň ýaşlary, alymly, bilim de epikim pay khasde iş öh rahatlyp edellerimizden yorulgurlary güýçli tutuyan terbiýet edistirmekde tutýan orny hemde garaşsyz watanamyza ýaşarlaryň bahtly durmuşy, döwreba bilim almagy, alamyňda ulusy nuklary gazanmagy, duruzlyk işlerden meşgullanmak, şündirýän min köşlüklerde ortasyna çykışlary Uly Ahmet Berli. Mehriman arkadagamyzyň almy taýdan iň sazlanan taýlimatlarına dayanan uly alan gymmatly bilimleri ýaşarlaryň durmuşynyň ýagty suraýana ully Ahman arkadaşımızın mehriban vatanımızı rovaşlandırmak, bir qara devletimizin ullar içində münasib qoşun qoşmaq məqsədlərini qalvının törünü ornaşdıran cümlələri bizim kimişlik pekin payxas məktəbimizdir deyilib, məsələdə çıxış edənlər ulu bu ifadələrlə bəllədilər. Milli liderimizin arkadaş şəhərindəki ruhiyyət köşkünü keçən ümumi səfəğinə qıçun mənalı, giyin mazmurlu çıxışından xalqımızın Ata babalarımızdan gelen para akhçılık föycülük ağdıverlik insan perwerlik yörülgelerini ağırarlılığı dostluk doğallık kömögə mətəcə qollamaq kimi işə yaxşılıq etmək xeyir səhavətlik xoş milli xasiyyətləri var idi. Para saatlı fikir qara işləridir. Qımmətli övüt nəsihətləri hem erişərgəçə olub keçər. Şohratlı keçmişimizdə milli miratımızda belən zərfa oyan qahraman arxa ata babalarymyzdan asıllı asyly ýoly, watan söýjülük, insan perwerlik görülgüsini münasib dowam etdirmegi ýaşlara hem işe sargaýar. Ýaş netilleri belent adam kärçilik, ýokary ahlaklylyk ruhuny terbiýelemekde, olaryň watan söýjülük duýgularyny hassa kämilleşdirmekde bolsa, milli gymmatlyklarymyzy, däp desurlarymyzy sarpalamagyň, enata ula hormat koymak, olorun durmuş tecrübesinden görölde almak yali asıllı hasiyetlerin ornunun hem ehmiyetinin ören uluduğunluğu tayar. Bu vavatta milli liderimiz biz yaşlara görölde mektevi beyik halifadır. Milli liderimizin Merdana pederlerimizin mukaddes yörölgölörünü eyirip, siz maşgalağınızda tutuş iyil ultumuzda vatan söyücülüğün, zahmet söyörlüğün, ansan perverlüğün, adam kärçiligin belent nusqasyny görkezmelisiňiz diýen durdany sözleri, pehim paýhasly öwüt ündewleri biz ýaşlar üçin durmuş ýoluna çelgi, şu watanyň, şu milletiň öňündäki perdentlik borçumyzy haklamakda ruhlandyrjy şygardyr. Gahrman arkadaşymyz ömrüň uzunlygynyň ýaşylan ýyllardan onuň manysynyň bolsa bitirilen ýagşy işlerden awaratdygyny nygtaýar. Biz ýaşlara Siz insan perwürlüğün we adalatyň tarapdary bolan halkyň neslesiňiz diýip ýüzlenýän milli liderimiziň ýoly türkmeniň asyl ýoludyr. Agdy wirligiň, insan perwürlüginiň, adalatlylygyň, ak geljegiň ýoludyr. Döwletimizi baky berkarar eden gahrman arkadaşymyza hem de peder ýolyny munasyp dowam ettirip üstünlikli rowaçlandyryan biz ýaşlara nusgoluk Gürüldü olyan hormatly prezidentimiz arkadaqly serdarymyza ber jan saglyk, uzak ömür alıp baryan döwletli işlerini munnun meýlakda rowaşlyk ardy gidýär. Yurdu bilen talip ýaşlardan geçiren umumy okuw sapagyna türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaqymyz biz belent maksatlarymyzdan üstünlikli durmuşa ýaşlarymyza bir bagly men yaşlarımdan el ele verip ıhlatı zehmet çekecektiklerini, öngde koyulan belet maksatlara yetecektiklerini, vatanımızın şöhretini arşa götürecektiklerini berk inan yanıp yaşları ul anamellerdi. Qahraman arqadamy er yaşlar tiyatrynyň kanunçuluk taýdan öpçüne edilmegine aýratyn rahmet berýär. Döwlet tiyatrynyň esasy ugurlar köpünde sagdan ýaşaýyşy döretmek we gollamak, Qadały imitlenmek, sport bilen meşgullanmak, milli medeniýetimizde, dilimizde, edebiýatymyzda, taryhymyzda seýgi gorukdy, terbiýe bilen bagly düşünje nurş hemde aň bilim işlärini derejesine ýetirmek, şu mesele boýunça beýleki döwletlärin tejribesini öwrenmek zerur bolan. Kanunlarymyz milli ýörelgelerimizä laýyk gelýän kadalary giýer demek, bilim maşgyny kanunçylygyny kämilleşdirmek hemde döwrüň talaplanan laýyk edilen ýokary derejeli hünärmenleri ýetişdirmek ýaly yani, qaydin udiipilar qoydi. Buy udiipilarin durmusi qesirlin, yana yagishlarin batiar durmusi yaghtiji gejjih xaqini edilen aladilarin netijetine amalasirlin, beyg udgortmilarin ne derezide gin gari me eye olin ona bugun yordimidin gejjihki iqvali inaniliyan guzurli yagishlarina gollmik goliya. Bugun qakriman arkadagimidin binyadini bergden tutun yagishlar tiyadatini munasip dovaam ettiriyan Hormatly prezidentimiň Berkara qara watanymyň ösme urna ýa-da durmuşa ýaşaryan beýik işleri ýurdumda anlyk barlyan ýaşar tiýatrynyň rowaşlandyrylmagyna, döwletimiň halkara gatnaşyklar ulgamyna ýa-da awraýynyň ýokurlandyrylmagyna gönüp durlan ansan perwer taglimatynyň ulus synlyklara beslenmegine ýaşlara ulyna millerliýär.

bu döwlet maqta tama 3 ta tarihimli medine mede emde deptesullar bu öňat bilen olar baqy bermegi qadyr goýy maqai başaryar mashgaly qymmatlyklarna tarpa goyan kemel beden we ruhu taýdan saðdyn şahsiýetlerine kemale gelmek boýunça netijeli çäreler durmuş gösterilýär Mälim bolşa ýaly arka 2020 serde 2022-nji ýylyň 1-nji sentýabryna geçirilen Türkmenistanyň maýtymly adyna ýaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýyna her kwaýta ýaşlaryň jemeşlik syýasy ýeňligi gün saýyna artyp, olar belin tekbitler nazarlaýarlar. Bir ýurdumyň ýaşlar birleşikleri bilen beýleki döwletleriň hemde de halkara ýaşlar guramalarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge ýardam berýär Hut şu nuqtai nazardan hormat prezidenti bilen gol çeken qarary bilen tasdiqlanan Türkmenistanyň ýaşlarynyň halkara hyzmatdaşlygynyň 2023 2030-njy ýyllar üçin strategiýasynyň tasdiqlanmagy hemde Martin Munada näki ýaşlar guramasynyň Birleşen Milletler guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň bütün dünýä ýaşlar jemgyýetiniň resmi agdalygyna kabul edilmegi halkara hyzmatdaşlygyna türkmen ýaşlarynyň orny hasa berkitdi. Onun öýdi arka daýaly serdarymdan hemde gahrman arka daýamynyň dünýäniň fiýasy, durmuş ykdysady we meden insan perwer giňişliginiň täsirini ýokurlandyrmagy, ähli umumy derejede köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmäge, parahatçylygy, dostlygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi ýokurlandyrmagy, döwletleriň awraýly halkara guramalarynyň arasyna gatnaşyklary hemde hyzmatdaşlygy täze derejelere çykarmagy ýardam berýän beýik başlangyçlaryň halkara derejede gollanylýan onuň nowatda iqrar namatadar. Qayratli zähmet mezulen watanmyň beýikligini, has we şöhratyny ýatyn, arkada vatan serdarmyň watan haqqyna söldüri, ählimizde eziz watanmyza oyoryan ýsoňç duýgusyny oýaryan ajaýyp taglimat ýurdy diýip, baýtyar ýaşlar öz çykyşlaryny aýratyn bu ýsoňç bilen bellediler. Masahatın ahirna Biz ýaşlara ýerid watanymyzyň geljegini gorjular hökmüne garaýat. Olara jemmetiň iň iňçeň bölegidir diýip, asly maksada gullyg edýän ýaşlary ýaşaýyşyň baýdygyna deňeýär. Ýurdumyzda bedew wadylan rowşan geljegi alp barýan arkada ala serdarymyzyň hemde türkmen ýaşlaryna durmuşda ýol yor ýörür we bolýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň janlarynyň sag bilent başlarynyň aman tutýan tutumly işleriniň rowana mendillerde rowaçlyklara beslenmegini tüýsürekden ardyp etdiler. Türkmen Döwlet Medeniýet Ministliginiň Bagtyýarlyk mukamynyň Aydym Saat topgunyň bilimli neslin güwwati watan ady bilen ýerine ýetirmeklerini ýanglanan Aydym Dawraly Maşahatat nazarlarynda ýaýran Şuun Türkmenistan'ın sağlık uğraşı ve derman senatı ministerliğine Gakırman Erkıdamı'dan açma şüphahanasında kurulmağı meyilleştirilen tədə binanın ve durku tədərilməgi güdünü tutulayan deyişi deskalan şekil tatlamalar bilen tanışmağı hem de bu avatı ödünün ınğın maslahatlarını bir məgmünatibetli hoşarlıq maslahatı geçerli. Hoşalık masadının devamını Xadir Qudurda qahraman arxadamdan salıq uruş uruğun mönçe başını başlanı. Geyin məşhurlu özgörpnörnün arxadalı serdarmdan parasatlı yol başlığının üstünlüklü durmuşa keçilmə nəticəsində xalqımızın kimdə bir rayonun sağlığı var dəxi alada dövlət siyasətinin ilərsiliyan uğurunun birini uğurlu nöqtələm. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda ilatyň saglygyny hemde hem-de berkitmek, jemgyýetimizde saglygyny durmuş ýörelerini berkarar etmek ugruna beren sepetlere ýetirilýär. Hem-de bu işleri üstünlikle dowam etdirilýär. Belenilşiyali Arçman Şpahanasına yoru oran hizmetleri, ona becerişte onun derecesi bu yerde sağlandikar diyenlere, ödünün onun teyasirini getiriyor. Şerilikte yokor dereceli deyinc almaq sağlıklarını berkitme uçun bu yere geliyanın sani iyidi dörle artya. Şerilikte lukman arkadamada arçmanın şıparı suu çeşmesinin mümkünçülüklerini hem de onu öğüldoğuşla eretinliklerini nazara alıp, şıparxananın çayını giyin atmakla bağlanışkli meselelere degişli yorbaşlar yana ara alıp masatlaştı.

Xəlir qədə manş bayxanların incəmləşdirilşi kəmdə olurdu hüdürlünəyən xidmətlər yoxuri xalqqəri ülkə olurunu doğru Bu orta şpaxana sağlığını birkətmək üçün gəliyənlər üçün əxli zerur mümkünçülüklüyün <laughs> dördüləyən <laughs> ənə Xoşalıq masalına atnaşıcılar yurdumda salıqor eş uluğumunan ayretine mə şipaxanalan işini kəmilləşdirmək uğruna dövrük dərəcəsində aladı diliyənli üçünə Luqman arxadamda kimdə hürmətli prezident bu da xoşalıq sözlərini beyan etdilər. Şəhərəm oları dördüliyən mümkünçülüklərdən nəticəli peydalını öngü duruyan bu diplomun üstünlüklə yerinə yetirilməyə uğruna əxli zərur təğallarlarını qayğırmacaqlıqlarına anandırdılar. Xoşalıq masalının axırını ona qatnaşıcılar xurmatlı prezident bu da yüzlənmə qəbul hayatymyzda qadyrly Arşavil mihmanxana seneng masla tardalny qadiyet uluguny kemellestirme gunutlary ikonluk okuw mawdemy özüsine başlady Türkmenistaning yuqor qadiyetining şertleri Türkmenistaning döwlet huququ demokratii insonuň germaniyaning halkary hyzmatdaşlyk jemigine täwirlenip bililýärlik dogrulygyna geçişler mäsafede ýurdumyň degişli edaralaryndan şerik hem Qazaqstanndan täjirçilerden özüsi sandan Qırgystyndan we Germaniýadan uýgur dostdymlaryň

Oku maslahatyny Merkez Aziýa döwletlerini administrasiýa gaýdyt işlerini alnyp baralşy barada çykyşlar diňlenilýär hemde bu ýerde möhüm meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Şey Çykyş edenleriň beýleşikleri gelip Türkmenistan watanmada hormatly prezidentimiziň parataýatly ýol başlygyny gaýdyt ulgamly we gaýdyt önümçiligini kämilleşdirmek, onuň hukuk dünýäsini döwrüp aýlaşdyrmak goýunça işler durmuşa geçirilýär. Şunu Türkmenistan'ı her bir raiyetin adat ve münasip durmuşu için ayaklı şerhler dörüdülüp, olan durmuş koruğuluğunun kepillenirligen ını ünç çekirli. Naltar şiali yurtumudun qadiyyeti idareleri adaletliliğe amala şirma gülen Türkmenistan'ın hukuklarını ve adatlıklarını, devletin kimde cemiyetin bekvitlerini oruyalar. Bulgumda amala şirliyen ayaklı işler kanunluğun ve hukuk düzgün tertibinin berca edilmeni, hukuk bozulmalarını getirgen sebeplen şerhlerini aradana ayrılmanı gönüktürlenir. Noktelserial administrative önümçülük haqqyny Türkmenistanyň kanuny ýordymyny raýetleri bilen döwlet edaralarynyň arasynda gatnaşyklaryň dogry wapt derejede netijeli alınıp barylmagyna möhüm ähmiýet eýedir. Çünkü administrative önümçülük arkaly döwlet we şahsyýet arasynda gatnaşyklaryň hukuk taýdan kadalastyrylmagy hukuk döwletiniň möhüm alamalarynyň biri bolup durýar. <laughs> Maslahatı qatnaşçylar degişli uğurlar boýunça Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýetiniň tatlamalaryna durmuşa geçirmäň geljegini hemde Türkmenistan bilen bu urda hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini aralyk maslahatlaşdylar. Maslahatyň ahyrynda şeýle ýokary derejeli we möhüm ähmiýetli çäreni geçirmäge döredilen mümkinçilik üçin gahrman arkadağymyza hemde arkadağly serdarymyza hoşçaklyk sözleri beýan edildi. formatadmyr newsoi jortdymdygyna aýtdy. 9-pai taýdan masewata 4-nji sentýabrda sagat 20 5-nji sentýabrda sagat 20-çaga boljak howa bar. Türkmenistanyň gidrometeorolog hyzmatynyň gullugynyň biri ýaňy habar bilen tanşylyň.

Marlu wilayahyna şu qowavr timradyny ordan teldigi 6 10 metra etýän şemary sorup. Howa ýetnä 13 10 fekvaradys günidini 29 34 Leva Pulaytana şu Avrupa demirada bu nordan tele sekundda 7 km yetiyen şemal usur. Hava ijetine 13-10 sekil radius günüdünü 20 sekil 33 radius mayla bolar. Daşavuz ulaytana az burutlu hava ur bu nordan tele sekundda 10 km yetiyen şemal usur. Hava ijetine 11-16 radius günüdünü 25-30 radius mayla

Edi vatandaşlar güýes basyny howanyň derejesini ýetgäp durýanyny nazara alyp, pasalyň aýratynlyklaryna haýyklykda geýinmegi. Şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertipli dogunlaryny berjaý etmegi maksat berýär. Mehriman ýaşlar, bulary berjaý etseňiz, ýelin isleniň basyny öz saglygyňyzda gorak bilersiňiz. Thank Mehrwan adamlar şunun hany watan habarlyk başymyz jemleýär. Bir kararlar döwrüniň täzedi, hemmeň galkyny şu döwrüne ata watanymyzda Türkmenistan ähli wawatlarda ösüşleri sen hem ähli ösüşleriň özünüňde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam edi dilaşarym.